Türkmenistanyň ýokary liga erkekler voleybol klub toparlarynyň arasyndaky ýurdumyzyň milli çempionatynyň 4-nji tapgary dowam edýär, ýerli-ýerine gyzykly oýunlar geçirilýär. Aprel aýynyň 6-syna Kepdeniň şenbe güni Gala bilen Nevitçi toparlarynyň duşuşy geçirildi. Duşuşyň başynda Nevitçi toparynyň oýunçylary öz üstatlygyny görkezip 2-0 hasap bilen utup gelýärdiler. Emma duşuşyň ahyrynda Galanyň hasap deňlemegi olaryň garşydaşlary üçin garaşylmadyk ýagdaý boldy. Çekereşikli oýunyň netijesinde Gala topary öý eýelerini 3-2 hasap bilen ýeňdiler.